Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Biz näme bolsak şol bolaly bolsa bolýar eziz watan. Sowet türkmen şahyry Gurbannazar Ezizowyň bu goşgu setirlerini Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow goloýda jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň öňünde okudy. 14 fevralda prezident Berdimuhammedow jemgyýetçilik syýasy guramalarynyň hemde medeniýet ulgamynyň wekilleri bilen duşuşdy. TDH-nyň habar bermegine görä Aşgabatda yerleşýän jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde bolan duşuşykda Türkmen prezidenti ýurtda kabul edilýän programmalar döwleti we jemgyýeti ösdürmegiň ähmiýeti hemde döwlet bilen halkyň bütewligi hakda gurrun edipdir. Ol ýygnananlary watany söýmäge çağırdy. Prezident bu çağırışyny döwlet medeniýetiniň magtumula degişlidigini aýdýan goşgu setirleri bilen hemde belli meşhur türkmen sowet şahyrlarynyň watançylyk temasynda ýazan goşgu setirleri bilen bededi. Türkmen dünýäsine bagyşlanýan dünýä türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sanyny biz şol goşgu setirlerine ýakynan syn edýäris. Dünýä türkmenleri prezidentiň duşuşykda okan goşgu setirlerini seljermek üçin türkmen edebiýatyna 10 ýyllyklarını bagşadan Aşgabatda ýazyjy şahyr Amamrat Bugaýew haýyş bilen ýüzlenýär. Bugaýew ilki bilen magtumula degişlidigi aýdylan goşgudan başlady. Prezident watansyýyjylykdan we agdybyrlykdan söz açyp magtumulynyň şeýle setirlerini okudy. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, tartsa ýygnerer topraklar, daşlar, bir suprada taýýar kılynsa açlar, götürler oluk baly türkmeniň. Ýöne Aşgabatda ýazyjy Amamrat Bugaýewiň sözlerine görä bu goşgu setirleriniň magtumulynyň awtorlygyna ýazylanlygy dogrusynda käbir soraglar bar. Olaryň bellemenden sonra magtumulyň türkmeniň diýen goşgusyny bir bilen dokudy prezident. Ýöne bellemenden sonra türkmeniň magtumulyň goşgusy däl şol sebäbi oň gurrun gasaňyrdan aýdýan 1944-nji ýylda filosof Kolçumilliýew ine men hakamşyň ýylçynyň ýygnapdyr diýip getirip 210 tane goşguny Ilymlar Akademiýasyna tapşyrýar. Şoň düşünýär türkmeniň goşgusynma özüm bellemeli ýa-da bir Arap grafikasyna ýazylan näme eýsen öňkü 1928-nji ýyldan 1940-njy ýyla çenli ullanan Latin grafikasyna ýazylan goşgular özüm soň o hakynda geçen asyryň 50-nji ýyllaryna uly edebiler boldy. Soň garaşdyrmaň ilkinji ýyllaryna 20-nji asyryň 90-njy ýyllarynyň başynda da uly jedeller boldy. Metbotda da şoşular magtumulynyň däl bolýany gylçmyllygynyň özüniň bir ýa-da hakasynyň ýene gaýrynyň ýalan goşgular diýip türkmeniň goşgular. Häzir Türkmenistanyň hasasyny özüňe ýazylan goşgular. Meselem Ceyhun bilen Bahar arasy. O şu Türkmenistan Ceyhun bilen Bahar arasy nerleşýär? Diýip Bugaýew bu ýagdaýyň ýönesini düşündirdi. Onuň anancına görä Türkmenistanyň Ceyhun ýagny bugünkü Amy derýa bilen Bahar Hazar ýagny Hazar deňiziniň arasynda ýaýylyp ýatan territorial çägi magtumuldan tas 100-120 ýyl soň kesgitlenildi. Magtumuly Prag 18-nji asyrda ýaşap geçen görnükli türkmen şahyrydyr. Onuň agdybyrlyk, ahlak gözelligi, watansyýylyk ýaly temalarda ýazan goşgu setirleri bugünkü gün türkmen halkynyň arasynda başa togap edilýär. Magtumulynyň ýaşan döwründe türkmen halkynyň Ceyhun bilen Bahar Hazar arasyny öz içine alýan umumy territorial şahsiýeti ýagny territorial kimligi heniz kemale gelmänni. Magtumulan soňundan daklandyg aýdylýan goşgularyň töweregindäki jedelleri soňlugy bilen Sowet hökümeti Kommunist partiýanyň diýdim zor görkezmeleri bilen basyp ýatyrýar. Garaşsyzlyk alnanyň Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow ýazyjy şahyrlardan bu gurrunları goýmagy soraýar. Anhan Niýazowyň bu jedeller barada gurruny goýdurmagyndan 2-10 ýyllyk magtumulynyň ýaşap öten döwründen 200 ýyllyk geçenden soň jedelli goşgular magtumulynyň öz adyndan jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň öňünde döwlet baş tutan tarapyndan okulýar. Halk döwlet bilen bütewligi, agdybyrlyga çağırylýar. Prezident Berdimuhammedowyň okan goşgularynyň arasyna Sowet türkmen edebiýatynyň görnükli wekillerinden Gurbannazar Ezizowyň watançylyk hakdaky setirleri hem bar. Biz näme bolsak şol bolaly bolsa bolýar Eziz watan.
Biz näme bolsak şol bolaly bolsa bolýar edýdi watan. Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýew bu goşgularyň ýazylan döwrüniň konýunkturalarını nazarda tutup, bu tetirleriň zamanamyzyň ideologiýa spektryna gawat gelmeýändigini aýdýar. Gurbannazar Ediýewiň näme bolsak şol bolaly diýen goşgu tetirlerini döwlet başçysynyň watançylyk ruhuny wagt etmek üçin halk köpçüliginiň öňünde okumagy, watançylyk we milletçilik temalary bilen bagly gurrunlary ýolaşdy. Watançylyk ýagny patriotizm bilen milletçilik ýagny nasionalizm ruhuny deňeşdirmek zerurlygyny ýüze çykardy. Aşgabatly ýazyjy Bugaýew bir näme bolsak şol bolaly diýdirip ogullaryny agyr günni kötüýän watanyň watançylygynyň inandyrjylygyny sonra gastyn alýar. Patriotizm ýagny watançylyk bilen nasionalizm ýagny milletçiligiň tapawudy patriot ýagny watançy öz ýurduny ýurdun edýän işleri sebäpli buýtanýar. Ýöne nasionalist ýagny milletçi öz ýurduny ýurdun edýän işlerine garamazdan buýsanýar. Birinji duýgu öz ýany bilen jogapkärçilik getirýär. Ýöne ikinji şowokör ulumsuluk urşa ýol açýar diýip Amerikaly estetçi we drama tanqidçisi Sidney Harris ýazýar. Garaşsyzlykdan soň ruhnamaçy türkmen milletçiligini öwrenen daşary ýurtly alymlar ýurtda döwlet aparaty tarapyndan ýüredilen milletçilik siýasatyny media we metbuat serişdeler arkaly gije gündüz ýaýrylan siýasy wagdy. Tutuş milletiň kimligine lideriň şahsiýetiniň ýokardan mejburi diýir edilmeginiň halk döwlet bütünlüği hökmüne görkezilmäge synanşylmagyny, köp pikirliligiň ýykylyp ýok edilmegini tanqid edýärler. Eýsem şowokör milletçiligiň täsiri dälmi dünýäniň taryhynda ikinji jahan gyrgynçylygyna ýol açan sebäpleriň hataryna milyonlarça adamyň janyny alan, milyonlarça adam ýetir, ýene milyonlarçasyny ýetim galdyran. Hut şol şowokör milletçiligiň hyýaly düşman küýsegi dälmi, Holocaust ýaly adamzat taryhynyň utanç tahypalaryna 6 milyon bennäni ölüm lagerlerine jebir tötemesi de war eden. Ýöne medeniýetleri we milli aňyetleri urinýän alymlar täze türkmen milletçiligine hyýaly daşaryk düşmanyň ýokdugyny aýdýarlar. Temadan daşlaşmazdan Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýewiň bir näme bolsak şol bolaly bolsa bolýar edýdi watan ýen tetirlerdäki biz we watan aňlatmalaryny haýsy biz we haýsy watan barada gurrun barýany hakda aýdan sözlerini bilelikde diňläliň. Urwanlar ulu şahyrlar meniň bir malarynda aşlymakka on şahyrlaryny çek getirmek niyetim ýok. Bu ýöne şol biz bilenle ýurt raýatlaryny gözlemle tutýar. Gözlem sebep saýgynyň ente garaňatmaýan nuri tezine şu brezin wadyň ýylly döşüne ýylly zakanyp gözem satsalydy muriyat ina kamalizma variýasy ýa nuri ýazdan oşul. Biz bilenle şu tekster grazdanlary gözlemle tutulýar-da. Ondan biz näme bolsak şol bolar. Eger etleri oturan grazdanlar ýok bolup gitdi-de gaýadan uçdy. Aşsızlıktan ýok bolsa hataga anlanokda. Bolsa edýär watan. Watan tümörleri özüniň raýatlary bolmasa, öz raýatlarynyň anadatny etmeýän bolsa, bernalar Hudaýna bersin bir gowuşlar, ýydyr geýdir sen sen seretdir, sen oğluluktan taýlanjak bolun, sebäp watana da howpar gerekdir diýär. Diýip Bugaýew aýtdy. Soňra prezident Berdimuhammedow jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň öňünde Sowet türkmen şahyry Kerim Gurbannapesowyň şeýle setirlerini okudy. Diňe enem atam watan öňünde 3 küllüm aýry kysmat küýsemi. Atana olmadı başaymeli, vatan ulu zatsın. Vatan çizmeyeceğime adamlar başıma oydular. Toprağı için o vatan nimet. Halkın öğrenip bağlı öğrenini kesinliklerini şert öğretmek nimet. Vatan nimet. Halkın bir hali adayının bir gedil cennete uğrup bulmadı olun cenneti. Yönetim doğduğu öğrenmediği için vatan. Deyip Bugaýew belledi. Onun sözlerine göre Sowet döwründe ýazyjy şahylar eserlerini kommunistik ideologiýany aşa mahabatlandyrýardy. Aşgabatly ýazyjy şeýle sözler bilen söhbetdeşligi jemledi. Vatan bilen düşünjäni beýle oňatmanlarla watan beýikligini durmaly, watan beýikligini durmaly üçin watany ýany bir şol döwleti edare edýärler. Watanyň howplardygyny, watanyň öz prezidentlerine müdama arka durýarlygyny, döwleti ýany watany ýany edare edýän ýolbaşçylar ýylynyň aňyna ýetilmeli, şonu özleriniň anyk işleri bilen fuhuş etmeli. Aydın falım alkış etti